Garaşdyrlyk ýyllar içinde Birleşmiş Milletler Guramatynyň baş assambleýasynda Türkmenistanyň başlangyjy boýunça tutuş adamzat ähmiýetli köp sanly kararnamalaryň kabul edilmegi ýurdumyzyň halkara giňişligindäki awraýynyň belinde galmagan şertlendirdi. Garaşdy. Baky bir tarap Türkmenistan bede wagtly atbaradyň mekan ýylynyň tarihi ähmiýeti bolan wakalaryň üstüne ýetiren bu kararnama gahrman arkadagy gahrman ferdarmydyň ýezgiderli taglalaryň netijesinde öňe sürilýän dünýä ähmiýetli başlangyçlaryň milletler birleşigi tarapyndan ikrar edilýändiginiň nowatdaky beýany urildi. Halkara parahatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ötüş işini gollamakda hemde berkitmekde beýtaraplyk siýasatynyň orny we ähmiýeti atly kararnamanyň kabul edilmegi münasibetli geçirilýän maslahatyň dowamyna edilen çykyşlarda ilki bilen Birleşmiş Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň bu kararnamany kabul etmek münasibetli gutdaw sözler aýdyldy. Şeýlede Türkmenistanyň oňyň beýtaraplyk ýolgolarynın dünýäde parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly ötüşiň üpçün edilmegine gönükdirilýändigine möhüm ähmiýet berildi. Belenşiyal ýurdumynyň beýtaraplyk derejesi Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasynyň möhüm sütunlarynyň biri bolup durýar. Bu bolsa ýurdumynyň dünýä giňişligini eýleýän, orny keskitleýän ýörelge hökümini kabul edilýär. Soňky ýyllarda Türkmenistan sewit we halkara ähmiýetli maslahatlaryň we beýleki halkara çäreleriň geçirilýän merkezine urildi. Bu bolsa halkara hyzmatdaşlygyny işiňleşdirmek döwletiň beýtaraplyk siýasatynyň esasy uğurlarynyň biri bolup durýanyny alamatlanýar. Dünýäde parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly üçin berkarar bolmagyna münasip goşunt goşýan Türkmenistan halkara giňişligine bar bolan şylşyrymly meseleleň siýasy diplomatik ýollar arkaly çözülmegini esasy ugur edinýär. Şunda ýurdumyzyň diplomatlaryň alyp barýan işini awraýly halkara guramalar bilen ýola goýulan gatnaşyklaryň derejesine möhüm orun degişidir. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynç döwründe türkmen beýtaraplygy özüniň halkara giňişligindäki ähmiýetini barhap tutulunýar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň beýtaraplyk derejesi ählimi we parahatçylygyň durnukly üçin ygtybarly binýady bolup durýar. Şuna ýurdumyzyň parahatçylyk söýjülükli başlangyçlary häzirki döwrüň wajyp meseleleriniň özara düşünmek esasyna çözülmegine gönükdirilýär. Garaşdy botanymyzyň halkara giňişligindäki awraýynyň ýokurlanmagy Türkmenistanyň dünýä giňişligine eýleýän ornyň wajypdygyny şertlendirýär. Türkmenistanyň beýtaraplygy, parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly üçin üpçün edilmegini öz üçin alýan ýörelgeleri esasy ugur edinýär. Bu bolsa özara peýdaly gatnaşyklaryň halkara hyzmatdaşlygynyň hasam işçiňleşmegine giň ýol açýar. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça kabul edilen kararnama dünýäde parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly ötüşiň üpçün edilmegine ýurdumyzyň goşundyny aňladýar. Sewit we halkara derejesinde parahatçylygyň berkidilmegi Türkmenistanyň beýtaraplyk siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýar. Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklar institutyny parahatçylyk we beýtaraplyk kafedrasynyň açylmagy bu ugur boýunça ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanmagyna giň ýol açar. Ädirki zaman şertlerini gatnaşyklaryň işçiňleşdirilmegi, diplomatiýanyň işiniň kämilleşdirilmegi we meseleleň parahatçylykly ýol bilen çözülmegi ähmiýetli ugur hasaplanýar. Şunu Türkmenistanyň ählimi we parahatçylygyň berkidilmegine gönükdirilen başlangyçlarynyň milletler birleşigi tarapyndan ikrar edilmeginiň çuňur mana ýedigini bellemek ýakymly. Maslahatyň dowamyna edilen çykyşlarda halkara gatnaşyklar ulgamyny beýtaraplyk deň hukuklygyň bire hormat goýmak arkaly ösürilýän özara bekfitli hyzmatdaşlygyň möhüm guraly bolup hyzmat edýänligi bellenli. Häzirki wagtda Türkmenistanyň daşary siýasatyna bilim, ilim, sunugat we medeniýet meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Şunda täze başlangyçlar taýýarlamak hemde durmuşa geçirmek babatda UNESCO bilen köp ýyllaryň dowamyna netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýuly diýilip çykyşda bellenli. Ýurdumynyň şäherine bar bolan köp sany taryh we medeni ýadygarlyklar ilmi esasy şuňur öwrünilip, olaryň halkara giňişligini ikrar edilmegine gönükdirilen tagalalar özüniň oňy netijesini berýär. Halkymyzyň döredin medeni mirasynyň we taryhy hemde tebigi ýadygarlyklaryň bütün dünýä medeni miras hemde adamzadyň maddi däl medeni miras sanawlaryna giridilmegi munyň aýdyň subutnamasydyr. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamydyň UNESCO bilen hyzmatdaşlyk hasam ösürmek babatda öňe süren başlangyçlary hormatly prezidentimiň parasatly ýol başçylygyny üstünlikli durmuşa geçirilýär. Bu bolsa awraýly halkara guramalar bilen gatnaşyklaryň ötüşiň täze derejesine çykmagyny şertlendirýär. Soňra Birleşmiş Milletler Guramatynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň hemişelik wekili Narina Sakyan maslahatda eden çykyşynda şeýle diýdi. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşmiş Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň ýürütü kararnamany kabul etmegi häzirki döwrüň taryhy wakasyna urlanýar. Türkmenistan sewitli we halkara ýeňişligine parahatçylygyň, durnukly ötüşiň berkarar bolmagyna münasip goşuntyny goşýar.
Häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözmekde Türkmenistan anlaşmak we birek-birege hormat goýmak ýörelgelerini esaslanýan temeleşmeleri öňe sürgen. Şunda Türkmenistan özüniň oňyn betaraplyk siýasatyna esaslanýan strategiýadan ugralýar. Bu bolsa özüniň oňyn netijesine mergen. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň halkara parahatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ösüş işini gollamakda hemde berkitmekde betaraplyk siýasatynyň orny we ähmiýeti atly kararnamany kabul etmek hemde ony Birleşen Milletler Guramasyna agza döwletleriň bir agzan gollamagy, Türkmenistanyň betaraplyk derejesine, onuň daşary siýasat strategiýasyna berilen ýokary bahadyr. Bu bolsa garaşda betarap Türkmenistanyň halkary ýeňişligindäki awraýynyň belende almany şertlenirge. Şeýle hem Türkmenistanyň betaraplygy netijeli gatnaşyklar we häzirki döwrüň meselelerini parahatçylykly ýol bilen gadalaşdyrmak üçin ygtybarly meýdança bolup hyzmat edýär. Şunuň bilen barlykda Türkmenistanyň netijeli gural hökmüni parahatçylykly başlangyçlary öňe sürgen ugurlary işleňleşdirmek babat edýän tagallalary halkara ýeňişligine hemme taraplaryň ikrar edilýär. Mundan başga da Türkmenistanyň öňe sürgen başlangyçlary Birleşen Milletler Guramasynyň düzgünnamesyna, ählimum parahatçylygy öpçün etmek ýörelgelerini dogry laýyk gelýär. Häzirki döwürde sebitara derejesinde we halkara ýeňişligini energetika, ulug, söwda, ykdysady gatnaşyklaryň ösdürilmegi, önümçilik kuwatlyklarynyň sanlaşdyrylmagy, möhüm wezipe hökmüne kesitlenli. Şunu Türkmenistanyň tagallalaryna möhüm orun negişler. Sag bolun. Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna geçirilen maslahat Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistana adatda naşar we dowluk tiýal ilçisi Si Şumynyň çykyşy bilen dowam etdi. Men ilki bilen Türkmenistanyň hormatly prezidentini, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadagy, Türkmenistan üçin taryhy ähmiýeti bolan hoş habary bilen tüýsürekden gutlaýan. Şeýle-de azaýat binada geçirilen maslahata gatnaşmagyň özüm üçin uly hormatdygyny tap, bu ýerde çykyş etmäge döredilen mümkinçilik üçin tüýsürekden hoşallyk bildirýän. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kabul eden nowatda kararnamasy tutuş dünýä ähmiýetlidir. Şunda Hytaý tarapy Türkmenistanyň halkara parahatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ösüşi puwtalandyrmak boýunça öňe sürýän başlangyçlaryny işleň gollaýar. Muňa özi iki taraplaryň gatnaşyklaryň özara bähwitli esasy ösürilýändiginiň nowatdaky beýanydyr. Kabul edilen bu kararnama Türkmenistanyň daşary siýasat ulgamyny öňden görüjülükli strategiýanyň ýokary baha münasipdigini halkara derejesinde giň gollawy eýe bolýanlygyny görkezýär. Kararnama Türkmenistanyň başlangyjy bilen işlenip taýarlanandygyny bellemek ýakymly. Muňa özi Türkmenistanyň hemişelik betaraplyk siýasatynyň halkara jemgyýetçiligi tarapyndan giň gollawy eýe bolýanlygynyň we onuň hemme taraplaryň ikrar edilýändiginiň aýdym beýanydyr. Türkmenistanyň başlangyçlarynyň milletler bileşigi tarapyndan ikrar edilmegi Türkmen döwletiniň ählimum parahatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ösüşi puwtalandyrmakda möhüm orny eýelýändigini görkezýär. Bu wajib resmnama siýasy durnuklylygyň we siýasy babatda öňden görüjülügiň aýdyň netijesidir. Muňa özi ýokary baha münasipdir. Dünýä döwletleri bilen bilelikde Hytaý Halk Respublikasy öz ygtyýarly deňlik ýörelgelerini, halkara hukuk kadalarynyň berkidilmegine we häzirki zaman wajib meseleleriň parahatçylykly ýol bilen kadalaşdyrylmagyna ygranlydygyny bellemek isleýän. Bu bolsa Türkmenistanyň betaraplyk derejesiniň ýörelgelerini we ýurduň daşary siýasat strategiýasyna dogry kybap gelýär. Ählimum parahatçylygyň berkidilmegine bilelikdäki tagallalary mühim orun negişli bolup durýar. Bu bolsa Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlarynyň esasy uğurlarynyň biridir. Şeýlelikde dünýä ýurtlarynyň halkara gün tertibiniň meseleleriniň oňyn çözülmegini şertlendirýän bilelikdäki tagallalary häzirki döwrüň mühim wezipeleriniň hataryna kesgitlenendir. Men ýene bir gezek Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagy, Türkmenistanyň hormatly prezidentini, Türkmen halkyny, Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň başlangyjyny gollap, degişli kararnamany kabul edendigi bilen tüýsürekden gutlaýan. Sag bolun. Şeýle-de maslahatyň dowamyny Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistana adatda naşar we dowluk tiýal ilçisi Elizabeth Root çykyş etdi.
Bu yerde geçirilen maslahat gatnaşylaryň hemmesini Türkmenistan hökümet agdalaryny we merdany halkyny Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň başlangyjy boýunça halkara parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ötüşi saklamakda we puturlandyrmakda beýtaraplyk syýasatynyň orny we ähmiýeti atly kararnamany kabul etmegi bilen gutlaýan. Munyň özü Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlarynyň Milletler Birleşigi tarapyndan ikrar edilýändiginiň nowatdaky beýanydyr diýip ilçi beledi. Häzirki döwürde Türkmenistanyň başlangyjy bilen ähli parahatçylyk we durnukly ötüşi esasy uğradylýan kararnamanyň kabul edilmegi taryhy ähmiýetli wakadyr. Munyň özü ötüşleriň belentliklerini tarap önemli gadam urýan we kuwatly ykdysadyt bolan Türkmenistan bilen halkara gatnaşyklaryny ýola goýmagy bolan gyzyklanmalaryň ýygyderli artmagyny şertlendirýär. Şeýle Amerikan Birleşmiş Ştatlarynyň Türkmenistana adatda näşer we dowluk diýýäl elçisiniň belleşi ýaly Türkmenistan bilen Amerikan Birleşmiş Ştatlarynyň arasynda bilim we medeni ulgamlarda gatnaşyklar ötüşüň täze derejesine çykýar. Siýasat gatnaşyklar bolsa ykdysat taýdan ähmiýetli bolmak bilen ähli howpsuzlygyň üpşün edilmegine oňuň täsir ýetirir. Munyň özü iki ýurdun arasynda gatnaşyklarda parahatçylyk we durnukly ötüş ýörelgelerine möhüm ähmiýet berilýänini orkadýar. Türkmenistan halkara giňişligindäki awraýyny hasam belende galmagyny şertlendirýän ýörelgeler öňe sürýär. Türkmenistana ýokary derejeli halkara çäherler ýygyderli geçirilýär. Şeýle garaşda ýurt dünýä ähmiýetli maslahatlara gatnaşyp, olaryň oňun şertler kabul etmegine münasip goşandyny oýşýar. Munyň öz aýratyn nykdalmagy münasip ýörelgelerdir diýip ilçi çykyşynda beledi. Maslahatyň dowamynda Birleşmiş Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňleşik diplomatiýa boýunça Tewit merkeziniň adam hukuklary we syýasy meseleler boýunça geňeşçisi Armandas Popoulos çykyş etmek bilen şeýle dedi. Häzirki döwürde Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasynda ýola goýulan gatnaşyklar ösüşiň täze derejesinde çykdy. Bir taraplyk syýasaty häzirki döwrüň köpüňli diplomatik ulgamyny netijeli gural bolup hyzmat edýär. Ähli we Tewitleýin derejelerdäki wajyp meseleleriň oňun çözülmeginde Türkmenistanyň beýtaraplyk syýasatyna möhüm ornuň degişlidigini bellemek gerek. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň beýtaraplyk boýunça kabul eden kararnamasy Türkmenistanyň bu derejesiniň häzirki zaman köp taraply diplomatiýasynyň hereketlendiriji guraly hökmündäki ähmiýetini puwtalandyrýar. Häzirki döwürde ähli we Tewitleýin çağırışlaryň kadalaşdyrylmagyna ýurdun beýtaraplyk derejesine möhüm orun degişlidir. Şunu halkara gatnaşyklaryny iýseňleşdirmek wajyp wezipe hökmünde kesiplenendir. Merkezi adi ýurtlary üçin öňüni alyş diplomatiýasy aýratyn ähmiýetli düzüm bolup durýar. Şunu halkara ähmiýetli meseleleriň özara gatnaşyklary ösdürmek wezipeleriniň üstünlükli durmuşa geçirilmegi ornaky bilelikdäki tagallalaryň zerurdygy ýüze çykýar. Şunun ýaly şertlerde Türkmenistanyň beýtaraplygy, hoş niýetli goňşulyk gatnaşyklaryny iýseňleşdirmekde, syýasy diplomatik ýörelgeleri ösdürmekde ygtybarly meýdanjy bolup çykyş edýär. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň bu kararnamasy Türkmenistanyň hemýeşelik beýtaraplyk derejesinde esaslanýan, uzak möhletleýin we ýygyderli durmuşa geçirýän daşary syýasatynyň rowaşlyklary betenýändiginiň aýdyn subutnamasydyr. Şunu halkara hukuk kadalarynyň berza edilmegine, hoş niýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa halkara meseleleriniň döwrüň talabyna laýyk derejede çözülmegine giň ýol açýar. Türkmenistan özüniň beýtaraplyk derejesini daşary syýasat strategiýasynyň hereketlendiriji guralyna öwrüp, ony özara bähwitli hyzmatlaşyk gatnaşyklaryny ösdürmekde netijeli peýdalanýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň nowatda kararnamasy bolsa, beýtarap Türkmenistanyň asylly ýörelgelerine berilen ýokary baha hökmüni kabul edilýär. Sag bolun. Umuman Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň halkara parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ötüşi işini gollamakda hemde berkitmekde beýtaraplyk syýasatynyň orny we ähmiýeti atly kararnamanyň kabul edilmegi münasibetli geçirilen maslahatda Milletler Birleşiginiň bu çözgüdüniň Türkmenistanyň dünýä ähmiýetli öňe sürýän başlangyçlarynyň ikrarnama eýe bolýanygynyň we ýurdumyzyň halkara giňişligindäki awraýynyň belende galýanygynyň subutnamasy bardaýdyly. Maslahatyň ahyryny oňatnaşylar hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň adyny ýüzlenme kabul etdiler. Onda ýurdumyzyň awadançylygynyň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we Türkmenistanyň halkara giňişligindäki awraýynyň belende galmagynyň bähwidine gönükdirilen asylly işleriň rowaşlyklary besenýänligi bellenýär. We munyň üçin gahrman arkadamyda, hemde arkadagyly gahrman Serdarmyda alkyş tölleri aýdylýar.